Jeliljan sen bir aýtjak bolduň. Men häli bir sorajak boldum. Kilidi bir gürrüň sen kitabda-da bir işaret edipdirsiň şoňa. Teşehhütde Esselamu aleýke eýýuhen nebiýiň üstünde-de. Hawa. We şoň üstünde bir ulakan gürrüň bar jamiýede şu wagt. Ki Rasulullah biziň her ýerde bolsak sesimiz eşidýär. Gürrüň bar. Hom we dadymyz ýetişýär diýen gürrüň bar. Şuny jamiýede. Hom şuny Delil getiripdirler bäzi ahunlar, sen teşehhutda, eşhedü zatda ettehiýýata men ettehiýýatida, Esselamu aleýke eýýuhen nebi diýip aýtýaňda. Eger eşitmeýän bolsaýdy, ol pes bir bihuda iş enjam berýäň sen namazda diýip delili mantyk getirýärler-de, ki sen kitabyňda towzi beripdirsiň. Indi şuny bir jemde-de Irşad Azhan umumyda bar bolsun diýende. Boldy. Bir açyklap berdiň ki, aýa şo Onda musulman dogan öli Pygamber aleyhisselam Özi aýdypdyr, daşdan maňa gulagyny haýyş edýän. Pygamber sallam özi aýdypdyr, daşdan maňa salawat, salam ýetirilýär, gabryň ýakynjagyndan özüm eşidýän diýipdir. Meşkatda Kitabul Ilmde gelýär. Pygamber sallam özi aýdypdyr, Inne lillahi melaiketen seyyahine fil ard. Bişek Allah üçin bir gezip beren perişdeler bar. Ýeriň ýüzünde. Ýubelliguni min ummeti es-salam. Meň ummatyma salamy beriň, Esselamu aleýke diýip. Ýa salawaty berýärsiň, şu salamy perişdeler maňa ýetirýär diýipdir. Onsoň bu taýda pyýansam hazyr-nazyrlyk ýok. Eger pyýansam hazyr-nazyr bolýan bolsa, onda pyýansam perişdelere ýetirýär diýmekligi bolmaýar. Ýene bir gürrüň bar wede, şu ähli-sünnetiň agydasy şi. Pygamber aleyhisselam gabrynda diri. Biziň pygamberimiz gabrynda diri. Belki El-enbiýa ahýaun fi kuburihim Pygamberler gabrynda diri. Ýagny diriligine ki her kimde gabyrda bar bir azaby bar, nemeti bar ki. Emma pygamberleriň şu taýda diriligi başga adamlardan beter güýçli. Ozam şu taýda pygamberimiz eger ruhy şu taýda çykyp gelýär diýseň, ýetişýär diýseň, onda näme? Pygamber şo ruhy çykyp gaýtdyk bolýar-da. Onda pygamber öldügi bolýarmy ýa bolmaýarmy şo? Dişe girse näme ruhy? Ony berekella. Dişiň gürrüňi aýratyn bir gürrüň öde. Dişde biz ýatamyzda Allah Taala biziň janymyzy alýar. Allahu ýeteweffel enfus. Allah iki wagt men jan alýan diýipdir. Şu aýada. Allahu ýeteweffel enfus. Allah janlary alýar. Haçan? Hine mewtiha. Bir öljek wagtynda. Bir ýene bir janyň çykýan wagty bar. Wallati lem temut fi manamiha. Uklanda da Allah jan alýar. Otam şu ruh çykýar. Seýr etýär, gezmäne gitýär diýýär. Ymam Gazaly rahmetullahi Kimýa Sadrynda okydym. Şo seýr etmäne gitýär, ozam şol gidip alemi arwahda mulagat, mulagaty ruhany bolýar. Bu tak degişikli gürrüň däl o. O başga bir älem, bu tak bir başga älem. Ruhuň çykýar, ruhuň gezmäne gitýär. Ozam göze musulman dogan Seýi Buharyda bar. Ruh çykýarmy ýa jan çykýar? Ikisi bir zatda şoň. Rawan name? Ruh jan bir zat. Ha, ikisi bir zat, fark edenok. Indi göze Seýi Buharyda gelýär. Tefsiri Sure-i Maide. O ahyryn aýahay Sure-i Maide. Aýat sedi şonuzda, sedifde, sedijde. İsa aleyhisselam gürrüňini getirýär Allah Taala. Ki ertir kıyamet günü şu günki Mesihleň agydasy İsa aleyhisselam dada ýetişýär. Ferýady ýetişýär, her ýerde hazyr nazyr. Ahyry Injili Mettada şu syrahadan geligli. Ki İsa aleyhisselam dilinden ýalandan aýdypdyrlar, Şema her kuja ki başid, der her mekan, men hemrahi şema we ba şema hestem diýipdir. Bir wagt Injil görjek bolsaň inşallah, men öýüme gelseňiz şony kökedeýin ki Injilde şu günki Mesihleň agydasy şo. İsa aleyhisselam özüni hazyr nazyr bilýärler, dady ýetişýän bilýärler, her ýerde-de ba bilýärler. Hop. Şo taýda İsa aleyhisselam ertir kyýamatyň getirjegini aýtdy aýa Kuranda. Otam İsa aleyhisselam şonda öz ýagdaýyny aýtýar. Öňçe Allah Taala İsa aleyhisselam soraýar, sen aýtdyň şulara. Ente ente kulte linnas ittehizuni we ummiye ilaheýni min dunillah. Eý Isa sen aýtdyňmy seni we seniň eneňi elah tutsunlar, mabut bilsinler, muşkil guşa bilsinler, hajat rewa bilsinler. Sen sen aýtdyň. We kale subhaneke ýallam beýle bir aýdama. Aýtýa, aýtýa, aýtýa. Soram şu jümle aýtýa we we kuntu aleyhim şehida. Ya Allah şaýatdym Beni Israiliň bolup berişine. Haçana çenli? Ma dumtu fihim ma damiki aralarynadym. Aralarynda kam habarym bardy. Felemmâ tevaffeyteni wagt ýa Allahym sen meni Alla eý Allah sen meni şularyň arasyndan göterdiň kunte ente er-rakibe aleýhim fagado fagada fagat sen nigäban ýa Allah men habarym ýok diýýär. Wedeçe ulul azm pygambersi. Dünýedeka habar barmy siz soran men habarym ýok diýýär. Biziň gürrüňimiz näme pygamberimiziň üstüne. Biz pygamberimiz şu dada hadys getiripdir Sahih Buharyda. Ertir kyýamat güni meň ummatym bir mydam jehenneme aşynyp barýarlar diýýär. Şonda men öňünden çykjak diýýär. Ýa Allah bile meň ummatym, bile meň ummatym. Allah tarapyndan elan boljak, Inneke la tedri ma ahdesu ba'dek. Sen bilmeýäň bular senden soňra näme etdile. Biziň bulaň bolup geçenden habaryň ýok näme edendigine. Pes göze pygamberden şo bizden habary ýok. Habarly kim? Ýeke şo bir Allahy habarly. Ýene bir hadys bar ştada, bu da soram başa galat pikir bolmasyn. Hadys bar, hadise arza amal. Duşenbe gün, penşenbe gün şu ummatyň amaly pygambere arza bolýar diýär. O da pi ummatyň amaly arza bolýar diýär. Ummata amallahunyň şeýle bolup berişdi diýen gürrüň ýok. Nagadar sogap bolupdyr, Nagadar günä bolupdyr. Şol pygamberimize arza bolýar. We şu-da belli ki, sogap hemişe günäden kän. Bir wagtda diýse pygamber narahat bolsa bolarmyny? Ýok. Ummatyň sogaby hemişe pygamber günäden kän bolýar. O näme diýip? Çünki biriňe Allah Taala azajygy on, 70, 700 öz yhlasyňa görä ondan-da köp berjek musulman dogan. Bir namazyň özüne bir Subhanallah diýmek asman ýeri doldurar diýdi pygamber. Bir Elhamdülillah diýmek asman ýeri doldurar diýipdir. Bir Allahu Ekber ýa Elhamdülillah diýmek temleul mizan terezini doldurar diýipdir. Onam şo taýdan bar ahim ki gelip şu agydany gelip şeý diýip aýtmak ki pygamber bizden habary bar. Onda pygamber bizden habary bolsa, onda Medinä gitmek üçin näme gerek ahim onda? Ýok musulman dogan, agydamyz şi, ähli sünnetiň agydasy şi, Hanefi mezhebiň agydasy, hemmesi agyda bir dört mezhepde-de. Mezhepde agydada hiç parhy ýok bir-birine. Ki pygamber gabryň ýakynyndan men özüm eşidýän. Daşdan maňa näme etýär? Eşitdir diýýär.